Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Keptäniň jemi bilen men ýokşan anagurwa. Azatlyň bu hepdäki esas temalary. Azatlyň saýtyny we sosial ugamlardaky sahypalaryny iň köp okulanlar, dinlenenler Türkmenistanyň uçur we gowatly vilayetleriniň gymmatladylmagy, Türkmenistanyň türk tutsaglaryndan maşgalarynyň habar alyp bilmezligi, Türkmenistan bilen Gazagystanyň sebitde ilkinji bolup serhet meselesini çözmegi, Türkmenistanyň jaýyň nobaty ýetenlere däli ýokary wezipelere berilmegi barada habarlar bilen bagly boldy. Türkmenistanyň çilim resmi taýdan satylmaýar. Moskwada türkmen kompozitornyň dörejlik agşamy geçdi atly videolarymyz bolsa şu hepde iň köp tomoşaçy çeken video reportajlar boldy. Türkmenistanyň düşürilen fotosuratlar esasında 16-njy hepdäniň türkmen görnüşleri surat sergiyimiz hem köp görüldi. Bu hepde iň köp teswirçi söhbetde çekenleriň başyny hem Türkmenistanyň uçur we gowatly vilayetleriniň gymmatladylmagy barada habar çekýär. Şeýle-de dinleýijilerimiz Türkiýedäki türkmen studentleriniň ýyzdan pul kömegini almakda çekýän kynçylyklary barada uralan söhbetdeşligi köp pikir goşdylar. Hormatly dinleýijiler, siz hem azatlygyň bolýan temalaryna goşulyp pikir tejribelerini paýlaşmaga çagyrýar. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hepdäniň jemin halkyň ses tapgaryndan lewaply pensioner bilen Türkmenistanyň işsizlik we yaramaz enliklerden saplanyp bilmeýän ýaşlar barada geçiren söhbetdeşligimiz bilen dowam etdirýär. Habarlardan ma'lum bolýar, Türkmenistan 2025-nji ýyla çenli temmäkiden azat ýurt bolmagy maksat edinýär. Emma ýurtdaky işsizlik, kyn ýagdaýda maşgala ekleýän enatalaryň çağa terbiýesine wagt tapmalygy zerarly türkmen ýaşlarynyň arasynda yaramaz enliklere baş goşýanlaryň hem azadlygy aýdylýar. Habarçymyz Soltan Açyrow bu ýagdaý barada Lewap vilayetinden 65 ýaşly öz adynyň efirde tutulmalygyny soran pensioner bilen söhbetdeş boldy. Türkmenistanda odal ösen narkomaniýanyň ýatmagy bilen häzirki döwürde ýaşlar türlü tabletkалary ulanýar diýilýär. Ýa-ni araq içmäge, çilim çekmäge, nasatmaga ýaşlar şular ýalyk yaramaz endiklere ýykyn etýär diýilýär. Şular ýaly fakatlar ýyl arasynda barmy? Indi köp bolmasa da azda köpde bar. Ýok däl zat. Şu ýaşlaryň şu yaramaz endiklere baş goşmagyna näme sebäp bolýar diýip düşünýäňiz siz enata höküminde? Yaşlarının da şu yaramaz endiklere baş koşmağına ozal baştan şunun atası, ecesi, kakası günahkar. Ondan kalıverse de neyme? Yengil işlerde işlesi geliyor. Ağır işler işlesi gelen okşoların. Sonam kalıverse şolara bir iş tap verip bilen aklar. Eğer şolara iş tap vererseler şonda bundan hem kovulardı. Diýäňiz da ene şey enata günahkar diýäňiz. Enatanyň günäsini siz näme-de görýäňiz? Terbiýede görýäňizmi, näme-de görýäňiz? Enatanyň günäsini enata näme şey diýär? Dan bilen işe gidýär, çağlar öýle boş bekar. Soň bir zadyň uguna çykmaly bolýar, çilim çeker, nasatar, huligançylyk eder. Sizin pikiriňizçe çağa ýaş wagtyndan enata tarapyndan gödöwçilikde diýip hasaplaýaňyz da, şeýlemi? Şöyle doğru şu. Yaş wagtynda enata şu çağalaryna gowy seredenak, eger şu wagtlarda kontrol etseler, haçan öýden gidýär, haçan öýde gelip ýatýar, kim bilen terkeşe, şu zatlary öňüse berip enata gowy garan bolsa, ýaşlar şol derejede düşme. Yaşlarında iyisi olsa, şularına şu yankı araq içmäge ya çilim çekmäge, nasatmaga, şular nereden harajat tapýarlar, pul nereden alýarlar? Olar näme? Jaý öýreler, şkatürk edýärler, ana ýewre remont diýdi, o ne diýerler, patolog kakýarlar, pol kakýarlar, şolar ýa-ni işlerini zanimas edýärler. Şonuň bilen gün güzaran aýlaýarlar. Ondan tapandan näme soň enatasy şolary wagtynda nere gelip nere gidýänden habar tapmasa, çilim çekýärler, nasatýarlar. Arak içerler, keyip sapay derlerdi. Şuların şu derece yeten halatında soňundan şuna enata nähilek. Soňundan geç bolýar. Enata garan bilen soň geç bolýar. O zatlar uygulaşyp gidýärler. Soň enata olary elgerip bilen ok. Her bir terbiýeni, her bir öwüt nesihaty şo wagtynda bermeli. Wagtynda etmeli her bir işi. Wagt geçenden soň peýdasy bolar o zat. Näme edil häzirki döwürde şu mysal üçin näçerek ýaş aralygyndakylar şular ýaly yaramaz endiklere baş goşulýar. Şu nähil diýen 17-18 ýaşdan bir 25-30 ýaş töreklerinde şu işlerden endikleri bilen meşgullanýarlar.
Onun şolar bir öýüşik bolup bilýärlermi? Öýüşik bolýar, öýüşik bolandadan köpsi nädiň? Köp ýaşap bilenoklar. Bir ay 40 gün soň maşgalasyna giler, eklep bilmezler. Bir ýarym çağa şu bolan bolar, soň aýryşmaly bolýarlar. Ýa-ni uçaslyk inspektorlar bolmaly, ýa-ni yetkinjekler bilen işleýän bölümler bolmaly. Şolaryň işleýişine nähilek baha berse bolar. Şolaryň gödäwçilikde şolar taklaýarlarmy? Şolar öz borçlaryny ýerine ýetirip etmeli işlerini ýerine ýetirýärmi organ işgärler? Organ işgärler näle? Uçaska ýaman ulakan bir 3-4 uçaskaga bir organ işgäri bolýardy, uçaska boýlar bolýardy. Olar näme? Haçan habar berseler gelýär, bolmasa gelenek öz işilen meşgullandy. Ýa-ni ket huda dedik, aksakkal dedik. Olaram näme? Öz işilen meşgulda, ona hiç kim aýlyk töläne olar. Türkmenistanda ýa-ni şeýle satmak gadagan edildi, çilime çäklendirme giredildi. Indi şonda da şu zatlar tapylýarmy, türlü neşeler tapylýarmy? Ondan bundan azda köpde tapýan kaýlar. Özlere çekýär şolar. Atýarym, çekýärem, içýärem. Öze şu zatlar bar, hali ýoga bolan okşa zatlar. Etraplarda, vilayatlarda dehmet birjeleri bolmaly. Şu dehmet birjeleri şu ýaşlary işe ýerleşdirmekde, şolara kömek etmekde näme işler geçirýär, bir göze görnýän zat barmy? Şolaryň göze görnýän zadyny men göremek. Kimdir biri barıp şu onu bunu edinse, şolary iş alýarlar, hossarsyz. Atenesem hor maşgala bolsa şoň uğruna çykan adam ýok, garan adam ýok. Etraplarda, hastahanalerde şu yaramaz endiklerden taplamaga beceriş çärelerini geçirmek üçin ýürütilýän bölümler barmy? Mene duş gelemek şoňa. Dogry maýdan men duş gelemek şoňa. Diňe iltipa bar şoň. Iltipa edip tekýärler. O ýerde bir küçäý bolýarlar, çyk gelýäne şo boluşda. Ütkeşik ýok. Indi şular taplamak üçin döwlet derejesinde nähilek işler geçirilmeli diýip hasaplaýar. Döwlet derejesinde şoňa bir şular hasan bir tijenip gowy işleseler, şulara bir iş ýer tap berseler, arenda ýerimi, başga käme, näme bolsa şulara bir uğruna çykyp gowy seretseler, şu ýaşlar dogry ýola düşer diýip men umyt edýän. Rahmet sag bolun. Hormatly dinleyijiler, lewaply pensioner bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem bir mesele bardy. Siz näme pikir edýärsiňiz? Bize ýazyň, telefon edin. Gepler Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini Aşgabatly ýazy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşlik esasyny dowam etdirýäris. Amanmurat Türkmenistanyň gelip gowşan habarlara görä Aşgabatda Ilham Seýilgäkiň ýeni bir tapgyrynyň dörediljekdigi ýa-da şaherleriň heýkelleriniň ýeni bir tapgyrynyň goýuljekdigi hakynda maglumatlar bar. Bu maglumatyň zany barmy? Hawa şeýle urrun halkysyna bar, üstüne de merhum ýazgy şaherleriň käbiriniň öýüne jaň edip, onun suratlarynyň dürlü görnüşini getirmekligi Türkmenistanyň Medeniýet Ministerliginiň işgärleri haýyş edipdirler sebäbinden biz Ilham Seýilgäki ýa-ni ýene de bir Seýilgäk döretmekçi bolýar. Şo ýerde siziň howtlaryňyzyň da ýadygärlygyny oturtmamyz juda mümkin. Biziň hudojniklarymyz üçin gerek, soň ýygyna uğraşyp şeýler suratlarda ýygylanşyk bar ýyl käbirlerden. Amanmurat, Azatlyk radiosu bilen adynyň aýdylmalygy şerti bilen gurulşan türkmen ýazylarynyň, türkmen hudojniklarynyň käbiri şu öňkü Ilham Seýilgäkiňe bir sydyrgynlygy, bir ýüzlügi, bir gara deňligi ýol berilendigini aýdýarlar. Şuňaly bir gowy ideýe ýöne Ilham Seýilgäki bir öz boluşlukdan mahrum, hemme şahir ýazylar bir gara deň şekilli heykelleştirildi diýen ýaly pikirler aýdýarlar. Siz şu geljekki işiň kämilli üçin şu barada öz pikirlerinizi paýlaşyp bilmezmisiniz? Şu mesele barada siz näme pikir edýäňiz? Olar bilen şol öňkü Ilham Seýilgäkiňe oturdulan ýadygärlikleri iki bölmek gerek. Oň birincisi klassik edebiýatyň wekillerine oturdulan ýadygärlikler, bu ýadygärlikler umman sungat eseri diýmäge münasip zat, ýöne haýp görür türkmen heýkeltaraşlarynyň Türkmenistanly hudojniklaryň dörejliginde eýsem ol ýa-da beýleki bir ýurtdan ogurlanan eserler, ýagny şeýle sungat ýadygärliklerini islesen Türkiýede de islesen Azerbaýjanda da duşsa bolýardy. Biziňkiler ansadyna bakyp şolary awtarlyk işler hökmünde ýylyny hödürlediler, hem de şo ýadygärlikler Seýilgäkde oturdurly. Indi ikinji bölümi häzir zaman türkmen edebiýatynyň wekillerini oturdulan ýadygärlik diýmäge dogrusy diliňe maranok. Bir ýadygärlik boljak bolsa sunma eseri bolmaly. Ol bir
sunut eserlerinin alleyesi, galereyesi, değerli eğitim bir çemgelen bir büyüstler oturdular, özün sol konumsuzlukta magarlarda oturduyan büyüstlerin english. Kimin kellesine oturttuğun şoňa laýyk gelip duranda doğru ona adaty bir büyüst. Aman Murat, indi sizin pikirinizçe gelecekte eger şulurda hareket edilecek bolsa, iş edilecek bolsa, sizin pikirinizçe muňa nähil çembeleşmeli, nähil çembeleşilse gowy bolar, şahirlaryň ýadgarlykları bir ýere toplanylsa gowmy, ya ol şäheriň dürli ýerlerinde öz boluşly şekilde oturdylsa gowmy, siz näme pikir edýäňiz? Men ikinci pikir golýapdym. Bir şahir ýazgylary oturdulacak ýadgarlyklar aýra ýerde bolmaly, özüm şol seýilgähiň bir çetinden gireňde on kimin hatirasyna açylan seýilgähdigini, merhum ýazgy şahiryň suratyny teýkerini görmezden duýarýar derejede bolmaly. Ol üçin men dogry häzir Türkmenistanyň bir amal bolmazak wagtlara aýdýan, ol üçin olarlyna kimleň heýkelleri oturdulacak bir halk köpçülüğüne salasalmalı gal versedol. Ýöne Hudaýyň heykel taraşyň ustahanasynda ýasalan heykel getirip oturtmaly, Mahmudlyň kanonik portretini kabul etmek üçin tutuş bir ýyllap 1959-dan 1960-njy bir ýyllap sergi dowam edipdi. Şolum öz boluşly şol getirilýän bir konkurs, ähladam gatnaşýardy. Şonu imsoňunda da Mahmudlyň Ayhan Hazip tarapyndan çekilen kanonik portretin döwlet komissiýasy, Türkmenistanyň ýokary guramalarının wekillerinden dizilen döwlet komiteti kabul edipdi. Bizde bolyn häzir ol çemmelen adam kyn oturdýaly häşinde gowunu garmadyny. Aman Murat, eýsem inniki ýadgarlygy dikiljek şahirler ýa-da dörejüler barda näme pikir edýäň? Şeýle ýadgarlyklar gerekmi? Olar eger gerek bolsa nähil çelgide saýlanyp alınmaly ýa-da bu urdak çykdagylar näme urukdurulsa has gowalar? Elbette şahir ýazda hormat gerek, onsuz bolmaz özüniň zehinini ýylgyny sarf eden adamy. Ýöne ol muny bir hökümet öňünde bitiren hyzmatlar üçin ýa-da bir ýöredilýän döwlet siýasatyny götergilerlik üçin adamlaryň ýadgarlygyny oturtmak, seýilgäk öğretmek näme gerek? Olar onsuz özleriniň siýasaty eden hyzmatlar üçin hormatly atlar aldylar, döşlerini orden medallan doldurdular. Şo yeterlik. Şonuň üçin men idil özüme plan ýazdy, plan atlar eken, plan döwlet siýasatlary bar eken, on ýadgarlygyny oturdurmanyň tarapdary däl, oturdurjak bolsa ýylgyny salah almaly, hakyklary saýlamaly. Häzir görüldülen siýasatyň öňünde hyzmat bitirenler üçin beýle çykdyjyn men zerur hasap edemok. Iň gowsy edebiýatyň özüni beýgeltmeli. Näme çykdyjyn bolsa edebiýatyň özüne sarf etmeli. Hormatly dinleýijiler, Aşgabatly ýazgy Aman Murat Bugaýew bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Kepdeniň jeminiň inniki söhbetdeşi Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Hally. Hudaýberdagy ine Aman Murat Bugaýew bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Aman Murat Türkmenistanyň gowy deýjelerin kartallyk bilen bilelikde bir piçoga çykarylýanyny aýdýar. Şunuň ýaly pikir başga ýazgylar hem aýdýar. Mysal üçin Türkmenistanyň milli däpde surlar ösdürmek bilen bagly, ýa hal sunugaty bilen bagly, ýa as-sunugaty bilen bagly gowy ideýalaryň döwlet propagandasy bilen bir piçoga çykarylýanyny, olaryň aşa çyşyrilýanyny ýa ýöntemleşdirilýanyny, şonuň bilen birlikde halkyň medeniýetine, meden däpde surlaryna, gowy baýlyklaryna bir syýlagsyzlyk ýaly meýilleriň hem dörüýanyny gaýdylýar. Indi siziň pikiриňizçe şu Türkmenistanyň milli däpde surlar ýa-da türkmeniň atçylyk medeniýeti bilen bagly meselelerde nähil çelgilerden uğralmaly? Bu ýerde käbir pikirlere görä ykdysady manysy ýok, propaganda esasynda ullukan awy dikmek ýaly ullukan çykdagylara bir ziýana galynýanyny hem aýdylýar. Inni bu hakykatdan hem şeýlediňe bir meseleniň ykdysady pul tarapy däl, eýsem ruhy, ahlak tarapy da wa ilki bilen ýurdun tuğuny baýdagyny alyp görsek, bir wagtlar türkmenler ýaşyl tuğ götüripdir diýilen gurrun bar. Ýöne ol tuğuň nähilligi bize anyk däl. Sebäbi ol tuğ muzeýde ýok. Soňky Türkmenistanyň garaşsyzlygyna döredilen baýdak şol ideýanyň esasyna ýaşyl edildi. Soňu bilen bar zat ýaşyl, owul bilen metodyň renkleri ýaşyl. Soňky döwürde jaýlaryň üçekleri, ýagny krişasam ýaşyl, demir haýatlar ýaşyl. Türmäniň daşyndaky ýermegler ýaşyl, bar zat ýaşyl. Şol ýaşyl aslynda bir gowy renk, bir gözüňe rahatlyk berýär. Ýöne şonu
tersine ýugurýarlar. Adamda bir ters duýgu dörediýär. Adam şonun bir hili iriýär. Edil şolar ýaly at meselesi hem şolar ýaly biziň gerbimizde atyň suraty bar, atyň şekli bar. Ýöne at bir ol bir halkyň ruhy ahwalaty, halkyň ganaty ýöne onu şeýle derejä çykarmak, kultlaşdyrmak gerekmi diýip oýlanýan. Ondan soň ýarşylar geçirilýär. Ýöne soňky döwürde Türkmen atlary halkara ýarşylarynyň hiç birine bayraga münasip bolmady. Şol at ýarşy beýleki döwletlerde de bar, ol bilen Angliýada bar, beýleki Ýewropa döwletlerinde bar. Ýöne onuň öz çägi bar, onuň öz jan köýerleri bar. Diňe şolar bar ýalar. Onu bir döwlet derejesindäki mesele ýugurunoklar. Bizde gynansaňam islenlik bir zady alýarlar da şonu döwlet derejesindäki mesele ýurýarlar. Soň ähli zady ykdysadyýety, siýasaty şoň daşyny jemleýärler. Şoň bilen birlikde halk köpçüligini şoňa bolan ýerzgenlik duýgularyny döredýärler. Inni käbir pikirlere göre şu Türkmenistanyny Ulukan davaralarda giden ulu meydana Türkmen harlarynyň düşelýänligi. Munyň bolsa bir şu Türkmen dinanlarynyň zähmetine sunugatyna hormatsızlyk ýaly bolup görünýänligi, ýagny o harlaryň aýak astyna, köwüşleň astyna depelenýänligi aýdylýar. Siz şu ýagdaýa nähili garaýaňyz? Bu ýagdaý elbetde gaty erwet göz goýuny, sebäbi prezidentiň suratyny seredeninde prezidentiň arkasyna Türkmen halysy bar. Prezident Türkmen halysynyň öňünde oturýar. Şoň bilen birlikde Türkmen halysyny eltip Mazaristanlyga düşediler. Niyazow öz eçesi bilen kakasynyň galyndysyny jaýlanlaryna gypçakda. Şol mazaryň başyna da halynyň üstünde ýöräp bardy. Halynyň üstünde guru gumatdy. Halyny şolar ýaly aýaga setdiler. Soňky döwürde bag ekenlerine de şeýle, bag ekenlerine bag ekýän adamyň aýagynyň aşagyna hal düşýärler. Prezidentiň ýagny, prezidentiň aýagynyň aşagyna. Hey, halynyň üstünde duran bir bag ekip bolarmy? Hiç bir ruh taýdan gelişmeýän zat. Ýagny halkyň medeniýeti bir gülkü ýaly bir zady urlýar taýdy. Elbetde, egerde biz halkyň medeniýetini ýatlasak, halynyň her bir görnüşiniň öz ornu var. Meselem gaplyk var, divar üçin torba var, onsoň düýp haly var, düýp haly. Ol düýp haly düýp atylypdyr. Beýle bir ulup bolmandyr da, şol her bir maksat üçin döredilipdir. Ýöne paýyndaz üçin, aýak üçin ol başga bir zat döredilipdir. Onu klassik edebiýatda paýyndaz diýilýär. Ýa-da Türkmenistanda men näme diýiljegini bilemok. Ýöne onu bütün aeroportun ýollaryna, prezidentiň öňünde tans edýän adamlaryň aýaklarynyň aşagyna, prezidentiň aýagynyň aşagyna bar ýere düşäp çykýarlar. Bu özü bir baryp ýatan gadyrsyzlyk, gaty bir gadyrsyzlyk. Aslynda bolsa haly türkmeniň aristokratik duýgu düşünjesiniň bir alamaty hasap edilipdir. Onuň her bir görnüşiniň öz aýratyn hyzmaty bolupdyr. O da berdini Türkmenistanyna emele gelen ýagdaý bir tarapdan düşnükli, sebäbi adamlar ýokardan görkezme esasyny hereket etmeli bolýarlar. Hem sizin pikiriňizçe şu emele gelen ýagdaýdan nädip çykyp bolar? Sebäbi bu bir tarapdan Türkmen medeniýetine daşarda beýle halklarda bir gülkü döredýär diýen pikirler hem ýurt içinden aýdylyp başlandy. Hatda ýurt içinden meni öz atlarymyzy, harlarymyzy ýürenmäge mejbur etmese de kaýyl şu hökümet diýen pikirler aýdýan adamlar bar. Nädip çykyp bolar şu ýagdaýdan? Ol bilen ýere düşmeli. Egerde dünýä medeniýetine seredilse, öňkü geçen Rim papasy her bir ýurda baranyna uçurdan düşen ýerine şol toprağa baş egip şol yatıp ilki bilen şol toprağı oguşýardy. Toprağa taqdim edýärdi. Şondan soň adamlar bilen görüşýärdi. Biziň döwlet ýolbaşçylarymyz aýagyny ýere bassalar, toprağa golaýlaşsalar, gara toprağa hormat goýsalar, şonna başga zatlaryň awraýy galarmy kadip düşünýän. Hormatly dinleýijiler, Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Haly bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem bu meseleler barda size nähili pikir garaýyşlar, düşünjeler bar. Bize ýazyň, telefon ediň. Gepler Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini owan nepterme bilen dowam etdirýär. Türkmeniň meşhur şairleriniň biri Kerim Burhan Nepesde şairlik ýangyndan başlanýan eken nepter bar. Sowurgan şäherinde ýaşaýan türkmen şair Nur Muhammed Goýuş özüniň Owganstanyň kynçylyklar derarly eline galam alanlygyny we ýüregine sygmadyk pikirler kagada geçirenligini aýdýar. Kawulla kawarçymyz Şaýmerdan Ulum Radynyň Nur Muhammed Goýuş bilen geçiren söhbetdeşligini bilelikde dinläliň.
Men Nur Muhammed Koyas Karizada, Şıbran şäherinde ýaşaýan. Özüň barada gurrun merteň, näme işler bilen meşgullanýarsyň? Daşaýyň firmada işleýän özüm, onuň gapdanynda da bärdäki medeni guruluşlar bilen kömekleşip işleýän, onuň gapdanynda da kitaphanamyz bar, ýazarlar üçin, şairler üçin, onlaryň kitaplaryny çaplap bilmek üçin näçe mümkinçilikler döredip, olar bilen işleýän. Sen döredüjilik bilen hem meşgullanýarsyň, ýani şaherlik, goşgu döretýärsiň, şeýlemi? Hawa men mektepde öğreden yazıcılık, şairlik bilen alakam köpelip başladı. Mesela bärdäki bolýan gynçylyklar sebäp bolup ýa-da ýa-da begenlik bolan wagtlarynda olary goşgu düzüp başladym. Soňra ustadlaryma görkezerimde bular doğrudan gowy bolup muny ösdürmän gerekli soňunda goşgu hemde degişmeler ýazyp başladym. Ustadlar tarapyndan meni teşvik edip başladylar. Goşgularymyz ýaşyrak ýazyp, şu wagt bir kitap çaplap çykartyldy. Goşgu döretmäge näme sebäp boldy? O wagtda bolup geçen gynçylyklar sebäpli şol içindäki hisleri goşgu ýazyp öğrenmesi soňunda şuna sebäp boldy. Men goşguny köpräk ýazyp öğrenip başlanma şuna sebäp boldy. Bolup geçen wakalar näme sebäp boldy goşgu ýazmam. Goşgular ýygyndymy, ýani goşgular toplumy çap etdirdim diýdiň. Mening ýazan goşgularym 34 goşgudan ibaret bäze kitabymda. Muny dostlar bilen bilenese özlerimiz çapdan çykardyk elbetde munyň dizaýnyny, grafikyny hemde sayysynam öz pulumuzdan çapladyk. Bu ýaklaşyk 60 saýysadan ibaret kitabym. Onuň içinde türkmence goşgular, biregem türk dilinde ýazan goşgum bar. Mundan öňem şeýle kitabyň çap edildimi ýa şo çap edilen birinji kitabyňmy? Bu men birinji kitabym şu wagt. Eski ýerde ikinji bir kitabyny ele aldım. Onu da inşallah bu ýylda çapdan çykaran diýip umyt etýän degişmeler diýsem bolýar türkmencesi. Näçe bolsa bu ýylda onam çaplajak. Elbetde bu kitabyň gapdanynda başga bir Muhammed Safar Nazar Amani diýip onu da kitabyny bileşikde isene bilen çaplap çapdan çykardyk. Türkmen şaherleri başga da bamy döredüjilik bilen meşgullanýan? Hawa 11-12 ýyldan bäri türkmen dili resmiýet tapyp başlandan soň ýokary bilim ýurtlary açyldy. Medeni merkezlerin köpelişi, mekteplerde Türkmen derslerinin ortağa gelişi, şular Türkmen dilinin öğretmenine ulu bir rol oynap başladılar. Hem de Türkmenler soňky ýyllarda köp öz ogullarına, ýokary okuwlara uğradyp, Türkmen ýigitleri okup gelenden soň elbette Türkmen dili kän ösüp başlady. Ýöne başga milletlere, başga doganlarymyza garagymyzda hala Türkmen dili olar ýani ösenden Awganistanda kän işler bolmasy gerek. Onun için medeni merkezlerin yeterli değil. Gelecekte yine de bundan köprak izlesek Türkmen diline kän hyzmatlar bolar diýip men umyt etdim. Döredüjiligi östürmek üçin, Türkmen dilini östürmek üçin Türkmenistan bilen gatnaşyklar bolsa, Türkmenistan hyzmatdaşlyk etse diýip umydyňyz barmy? Türkmenistan'ın bir Türkmen döwleti bolup duranyň üçin bizler Awganistanda Türkmenlerem başga dünýäde, başga ýurtlarda ýaşaýan Türkmenler ýani unup goýsanýarlar. Gatnaşyklar bolup dursa, uly Türkmen diline ete hyzmatlary bolar diýip men umyt etdim. Çünki Türkmen dili Türkmenistanda ýaşy öýtülerinde, hem dersler, mekteplerde, ýokary okuwlarda Türkmen dili ders berilýär. Onuň üçin bu gatnaşyklar Türkmen dilini öýtmegine uly rol oýnar diýip men umyt etdim. Seniň döreden goşgularyňy aýdymçylar aýdym edip aýdýarmy? Hawa Şybrganda menin bir goşgymy Nakybullah Quraýşy diýip bir aýdymçy goşgy edip aýtdy. Şimdi kitabı taze tapdan çıkandık için aydınçılara da bunu paylaş başladık. Neyse olsa olar da bu goşguları aydınlığa aydıp çıkaran. Sen döreden goşgularından, yani şu çap edilen kitabından bir goşguyunu dinleyicilere okap versen? Bu men ondan okap veren. Ey felek indiğinden iyisen çeşmi giryan eyleme. Yaktın hicran oduna bağrımını biryan eyleme. Çekmedik gam kalmadı hem hastavu bimar men. İslesen algın canım zulmü imkan eyleme. Geçmişem diýýanalar mülkünde zahmetler çekip, indi sarandyp yüzüm muhtaç birlan eyleme. Men kebi biçaralar köpdür bu toprakda mudam. Birce rahmet muhtalayı derdi hicran eyleme. Her kişi yakta ifaqu hem de hicran oduni, görmesin rahat yüzü derdine derman eyleme. Bermegil zahmet maňa, indi kararım yok menin, biwafasyn eyfelek alim piraýşan eyleme. Hormatly dinleyijiler, Awganistanyň türkmen şahyry Nur Muhammed Koyas bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz.
Hormatly dinleyijiler, şunun bilen hepdäniň zemini geçirip oturýar. Ýene-ki efir duşuklarymyza şenlik hoş, saglykdyk we azatlygyň tolkunlaryna galyň.